Soňra gahrman arkadaşymyz hemde Dowlukly ýurdun prezidenti Kerwensaray Türkistan tiýagaçlyk toplugyny barp gördüler. Kerwensaray Türkistan günnogur ertek säheginde gurulan tiýagaçlyk toplumydyr. Bu ýerde mihmanlar Türkistanyň taryhy, tenetçiligi, medeniýeti we sportyň milli görnüşleri bilen tanyşyp bilýärler. Toplumyň çäginde 115 otogly döwrewap mihmanhana ýerleşýär. Toplumdaky tüwda din jarş merkezleri ýylda 300 000 tiýagaçyny kabul edip bilýär. Şeýlegen bir ýerde dürli attraksionlar, şol sanyna tomrotçulary ertekler dünýäsini tiýagat etmäge mümkinçilikdir diýen 3D tehnologiýaly attraksionlar kerek edýär. Ýödolşy binagarlyk ähengine ýerine ýetirilen tüwda dowlaklaryny dünýä belli brendleriň dukanlary ýerleşýär. Dürli konsepsiýaly mihmanhana, tüwda dowlaklary şeýlegen bir ýerde gurulýan medeni çäreler dürli ýurtlardan tiýagaçlary özüne çekýär. Şonuň bilen baglanykda ýurdumyzda da tiýagaçlyk budugyny ösürmäge möhüm ähmiýet berilýänini bellemek gerek. Hadaryň Türkmen kenaryna döredilen awada milli tiýagaçlyk dowlagy bu urda alınıp barýan giň-göçerli işleriň aýdyň netijesidir. Hedret Sultan Milli Muzey Gorakhanasyndan tanşykdan soňra gahrman arkadaşymyz hemde Gazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew hemmeler bilen mehirli hoşlaşyp bir ýerden ugradylar. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaşymyzyň Gazaqstan Respublikasyna tapary dowam edýär.